Men sizi etdirişmedi. Men sizi etdirişmesene diýen tek. Bana bari siz oýun edýäňiz siz şony ýaly adam. Salam aleyküm. Ertiriňiz haýyrly. Biz Jimoýl ýagynyň täze reklamasyny düşürýäris. Azat Ataýewiň eşigini geýeni üçin Aman Köse obrazyna girip bilmän täsir edýär diýýär. Näde? Antifriz. Всё. Ha? Aman zikada goýalım galy. Ýör. Gyzyl. Gyzyl sart ýok toşun kelläňde ynanýar şu. Ynanaý şu gyzyl sart. Näme düşünjek madar öýdýän? Nesip edenden demir atda Jimonyň sýomkany dyndyk Allajan indiki sýomka gidýäs işimiz ugruna etsin. Rabotay. Jimoýyl, zato demir atlar gurat. Rabotaýym. A bar ekeni. Salowmaleýkim. Jimoýylyň adyndan täze ýylyňy gutlaýas. Sag bol inim. Sen öýlenenmi? Ha? Sen öýlenenmi? Ýok, sen zaksdanmy? Ýok. Howlukma diýjek bolýan. Ha. Ine men. Ine ýa maňa gürrüň gerek ýaly. Ýok, men maşyn aldym. Ha, tüwel nesip etsin. Sag bol. Näme maşyn? Opel. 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 A ýene pyýada gezin sen aga odur. Hawa. Ýok la ýok, men inim bar-a, inim. Ha. Heleý gulaw. Şoň heleýi bar-a. Ha. Inime Opel aldyrdy. Ol Opel aldy diýip, ine gelnejeňem maňa Opel aldyrdy. Ha. Düşündiňmi? Indi maňa Jumoýl bilen antifriz gerek. Ine ýagyň. Ine-de antifriziň. Nesip. Sag bol. Belaň körügi inimde. Bolýa. Salowmaleýkim dost. Waleýkim salam. Dost men Toyota aldym da. Tüwel nesip etsin. Nalaç aldym dost. Näme agam Opel aldy, öýdäkim başym iýdi. Ana menem kredit alyp Toyota aldym. Aslynda kredit alyp men plan boýunça mal almalydym. Toyota aldym. Geldi bir adam. Ýaşuly, Opel aldy diýip, gan aglap gitişdi. Men oňa jimoýla berdim, antifriz berdim, biram göwünlik berip goýberdim. Edil özi, edil özi. Diňe gan aglaýanda. Edil özi. Aýdana, saçyna ak girdi. Indi ýüregine edermenlik girmedi. Şol gorkuşy ýaly gorkýar gelnejemden. Näme gerek? Aý näme gerek indi? Indi Toyota biraz güýmeli. Jimol. Jimoýl, antifriz bilen. Antifriz hemem ýag. Nesip etsin. Sag bol dost. Men saňa aýdaýyn. Hemme zat agam günäkär. Hemme zat. Salam inim. Ele seret. Şu wagt çykasymy kol alyp gelýän-ow. Halys bolmady. Düşünýäňmi? Allah şypa bersin, näme boldy? Näme bolandyr öýdýäň, ha? Näme bolandyr öýdýäň? O inim bar-a meň inim. Haýrandyr Alla. Oho. Allah saňa giňlik bersin agam. Iniňe-de nesip etsin. Sen näme aldyň? Näme alar öýtýäň-ow? Bir ýerde dogan, garyndaş, tanyş-biliş bolsa hemmesinden karz etdim, kowal etdim. Ýöne Lexus aldym. Ha, aslynda men, aslynda oglumy öýermelidim, toý etmelidim. Düşünýärmiň? Şu hel inim bar-a, şo aýal sebäpli, ana indi oglum aýalsyz galdy. Näme gerek agam indi? Men näme Jimoýyl ber. Jimoýyl ber. Şu inimiň aýaly agzyny ýummasa, meňki ýummaýar. Oho! Näle beýle aýalyň gepine gidip maşyn alýaň? Bolýa-la agam gürrüňini etmäý däro agam gürrüň etmäý men gül ýaly agam bar dost. Ana ýitirdim gelnejem gepine gitdi boldy gutardy-ow gutardy. Agam edil sen ýaly o heleýiniň gepine gidýär-ow. Näme alanyňy aýtsana sen. Mercedes Benz. Oo ine hakyky aýalyny söýýän adam etjek işi. Dost bilýäňmi bagyşlaýyn biziň dawamyz sen bimaza aýdýandyr-la ýa. Siziň dawaňyz biziň peýdamyz dost. Näme bermeli? Näme bermeli? Mercedese jimoýl bolýamy? Iň bet maşynlara bolýada şo. Jimoýl gerek dämi? Hawa. Boldy. Ine, antifriziň ne-de ýagyň. Mercedesi ulan adam bilmez agam meniň pikirimçe. Aý sag bol eltiler. Size döneýin. Siz şeýdip bäsleşip dursaňyz biziň söwdamyzam Haýda! Bolýada, Jimoýew. Geljege miras, geljege ynam. Rabotaýym.